Sekizinji jelese Ustady Muhterem El-Haj Abdurrahman Ahun Tegnahun Tagsyr Tanaň jawabiýesinden mowzusy-da bolsa Kürek doga ýa Kükürek dogaýy ki Türkmen sährada we başgaky türkmen menataklarda gabryň içinde goýulýanyň hakynda. Muhterem musulman doganlarym, hemçinany ki köpüňiz habaryňyz bardyr. We habar ýoklara-da bir habar bolsun diýip men awalky jeleselerde-de aýtdym, bu jelesede-de aýdaýyn. O-da şu ki, Ustady Muhterem El-Haj Abdurrahman Ahun Tegin Ahun Tagsyr Tana ýaňky geçen penjüme mehirde Garabulakda bir ahunçylyk boldy. We şol ahunçylykda Ustady Muhtereme bir nowbeti suhanrani beripdirler. We şu nowbeti suhanranida Özüniň kabul etmeýän jamaatlaryna, adamlaryna ýüzlenip, hewele bir ajy-ajy kepleri aýdypdyr. We elbetde şol sözleriniň içinde-de bir aýtýan bir çarçuwy bar. Şu aýtýan çarçuwyna biz-de ussadyň aýtýan zadyna kabul. Bir gawulyk bar ýagny şoň aýtýan kepiniň içinde. Eger şo gawulyga biz dursak, o-da näme? Henefi mezhebe paýbent bolmaklyk. Maturidi akyda paýbent bolmaklyk. Gadym ulamalaň aýdan kefine taby bolupdyr, şolaň aýdanyna görä bolmaklyk. Osam şo taýdan keşşi bir agzybirlige sebäp boljak zat, Henefi mezhebe görä bolmaklyk. Biz Ustad Muhteremiň özünden we şonuň şägirtlerinden we şoňa meňzeş Ustady Muhtereme taby bolup bilen adamlar Türkmensährada bolsun, dünýäň her çetinde bolsun, Şolardan bir etjek soraglarymyz bar. Bu soraglary şundan üçin etýäs. Şo biz bir sürü mesailleri aýdamyzda, diýemizde bize ýüzlenip bize wehhabi diýmeleri bar. We alhamdulillah biz wehhabi däl. Biz çyn henefi mezhep özümiz bilýäs. We şo taýdan Ustady Muhteremiň özünden, şägirtlerinden we şoňa taby ulamalardan biziň bir Henefi mezhepden gören zatlarymyz bar, şolardan sorajak zatlarymyz bar. Bize we Türkmensähraň iline we türkmen ile şu zatlary Henefi mezhepden düşündirip bersinle, ki aýa biz ýalňyşýasmy ýa ýok, bulaň özleri şuň hakynda ýalňyşýarmy? Ustady Muhteremiň şu Henefi mezhebiň hakynda bir paýbent bolmaklygyň hakynda, şoňa gaýym durmaklygyň hakynda bir aýdan gürrüň bar. Ahun aga şo bir bölek gürrüň goýup ber bize. We siz Hanefi mezhep dämi? Mezhep diýen zat ýokdur. Mezhep bidgat. Bir zat aýtsaň Kurandan delil barmy? Hany Kurandan delil? Şuny biliň, Ähli sünne wel jemagaň ýanynda delil dört. Kuran bir delil, hadys bir delil, gyýasy müştehit bir delil, ijmagy ummat bir delil. Şuňa edille-i erbaga diýerler. Her kim şu edille-i erbaga ygtykady ýok, Biliň ol adamlar gümradyr, mezhepden çykan, ýoldan çykandyr olar. Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadylar zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize hanefi mezhep bolar, mätüridit ygtykat bolar diýip-de şolary kowsaňyz bolmaýamy ilatyňyzdan? Hop Elhamdülillah Allah teberek we taala çekilýän zähmetleri kabul etsin. Ustady muhteremiň şu gysmatda aýdan gürrüňini bilelikde eşitdik. Şu ýaňky eşden gürrüňiz şu ustady muhteremiň ýaňky Garabulakda beren gürrüňiniň bir bölejigi şi. Ki şu uzak beren gürrüňinden-de bir sagada golaýda gürrüň beripdir. Şo beren gürrüňinden bir alty daýyga 19 saniýany ustady muhteremiň höwre güýçli Çüňňür beter bir açyk kepler diýip, muny külli dünýede ýaýradyp, özünden başgaky adamlara şol aýdan ajy-ajy keplerini malahym oňa-muňa eşitdirip, köp adamlaryň ýüreklerini ynjytdylar. Hop, men gürrüňi beýle şeýle çaşyrmaýyn. Ustady möhterem ýaňky şu bölekde aýdan gürrüňine biz kamylan muwafakatymyz bar. Nämä muwafyk? Ýagny şol Siz Henefi mezhep dälmi diýip oturan adamlar ýüzlenýär, Elhamdülillah biz özümizi bizem Henefi mezhep bilýäs. Mezhep gerekýär diýip duran adamlary, mezhebe bedgat diýip duran adamlary biz näbarahym olary kamylan rişeden dogrusy biz kabul edemzok. Düýp türşeginden şolaň alyp barýan tertibini ki mezhep gerekýär diýip duran adamlaryň tertibini biz hem aslan kabul edemzok. We şoňa meňzeş barahym ýaňky Etigada gezek galsa, şoparym duýga gezek galsa, ýürek duýgulara gezek galsa, maturidi mezhep diýip, biz hem şoňa kabul. We şoňa meňzeş musulman dogan mezhepden çykan adamlary biz-de Ihdina syratal mustagymyň Marahim syratal mustagymynda biz hem şolary bilemzok. Ýaňky aýtýan gürrüňiň biz tagsyryň aýdan hemme zadyna kabul. Emma ussady muhterem El-Haj Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana seň özüňden we seniň şägirtleriňden ol bir ulamalar eki mantygy türkmen sährada ýa älem jahan türkmen ilde siz bizleri ýa özüňizden başgalary sizi ki wehhabi bilýän bolsaňyz we siz özüňizi çyndan hanefi mezhebe tabyg bilýän bolsaňyz biz sizden bir etjek soraglarymyz bar we şu kysmatda-da bir bölek soragym bar. Şo sorag biz sizden haýyşymyz şi ki, eger şu biziň aýtjak zadymyz ýa aýtýan zatlarymyzyň haýsy biri hanefi mezhebe ters bolsa, şony gelläň bize düşündiriň. Eger bagan hanefi mezhep eger tersligi çyn bolsa, ne tenha men, belki tamam şägirtlerimiz bilen we başga ussatlar bilen mana hem biz şuň hakynda toba etmäne hazyr we hatda tobamyzy ýazyp we hatda şu bir tobamyzda gürrüň berip de hem älem jahana ýaýratmaklyga da biz taýýar. Köçen biz kyýamatymyzy ýakjak bolup duramzak. Bize hanefi mezhepden gören zatlarymyz bar. Şoň mebnasyna görä jamyda biziň aýtýan zatlarymyz bar. We şoň mukabylynda bar ahim nauzubilla bize wehhabi diýerler. Çünki näme diýip, siz ýaly ussady muhteremler öz kabul etmeýän adamlaryňyza oňa wehhabi hafi dakypdyrsyňyz, wehhabi gabi dakypdyrsyňyz, wehhabi jeli dakypdyrsyňyz. Milletdeki bu zadyň aňyn haýgatyndan habary ýok. Bizdeki owal okyk hem mantagada okydyk, hem töwerekde okyp geldik. Bir Hanefi mezhebinden gören zatlarymyz bar. Ony baryp sizlere biz düşündirip bilemzok. Ony çäremiz ýok, şu iliň ahyny aýdyp-da barahym, milleti gazabata çagyrmaly bolýar. Şo näme diýip bilýärsiňmi? Biz aýtsak-a, bize wehhabi diýerler. O bizden sizden sorajak. Seň şägirtleriňden sorajak. Her bir tagta ilki mantagy Türkmenistanda gelip duran bolsun, älem jahan yslamda gelip duran bolsun, biz sizden Hanefi mezhepden sorajak zatlarymyz bar. Siz şuň hakynda bize açyklap beriň, düşündirip beriň. Eger çyndan biziň aýtýan Hanefi mezhebi ters bolsa, biz onda şondan toba etmäne taýýar. Hop. Bu bölekde sorag näme? Sorag şi. Hanefi mezhebiň haýsy bir mu'teber kitabynda gabyrda kürek doga ýa kükrek doga goýmaly diýipdirler. Şaýat nagadar mantyklarda bolmasyn, şaýatlar meň aýtýan zadyma düşünişmesinem. Şu biziň Kümüşdepemizde-de ýok şo. Emma Hojanepesde bar. Ha. Kelala mantakasynda ýok şo. Jergelanda belli-belli ýerde ýok diýip bar. O şeger wagan bir Hanefi mezhebiň kitabynda bar zat bolsa, ýa hemme ýerde bolmaly bolar, ýa hiç ýerde bolmaly däl bolar da, bir muşakkas zat. Şoň özi şondan-da belli bar ahyn ki, şu bir kitaby gürrüňde. Açyklaýyn, kürek doga näme bolýar? Kürek diýip şu kürege diýilýär bilýäň. Muň äslinde kürek doga däl. Äslinde kükürek doga diýýär. Kükürek diýenleri näme? Jergilan taraplarda, Kelala taraplarda biz waka aşak baka gursak diýýär. Gursagym agyrdy, gursagym çirkläpdir diýýär. O bakala kükürek diýýär, küküregime urdy. Küküregim çirkläpdir diýip aýtýar. Ýagny şo gursak diýip batdygy. Kükürek doga diýdigi biziň mantygy türkmen saramyzda ussady muhterem Al-Haj Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr şägirtleri, Ýarmät ahun tagsyryň şägirtleri we şoňa meňzeş barahyn başyky kişiler ugurdaş bilen ulamalar Gabryň içinde wagtyky meýiti jaýlama bolarynda, elbetde bu-da bir belli bir halaty ýok, muhtelef suratynda nagadar adamlar bar şo bir doga ýazypdyrlar, kükrek doga diýýärler. Sen üçin gapdalyndan tüýlek getirýärler. Onda men ştada birini ýuwga girdim, Hoja Nefesde, iki-üç täne daş ondan getirip berdiler, şuny mana goýmaly diýip. Nagadar ýerlerde ýaňky ýazylan doga, o dogaň içinde Allaň ady bar, pygamberiň ady bar, Kuranyň aýaty bar. Şoňa meňzeş bar hem kamylan öz bir doga. Şo doga nagadarlar gelýärler, kefeniň gapdalynda bar, dogry şu kükürek dogany gursagynyň üstünde goýýarlar. Nagadarlar muny gargyjyň içine salyp lüýle edip, gabryň içine salyp gömmeli bolarlaryna gabra baryp tykyp goýýarlar. Ýolmasa alýanymyzda biziň o näme etýärler otada, ýaňky ene şo kagyzyň özüni üç-dört ýerinden marahym bir çüý geçiren ýalygyjak edip, bir çöpjagaz dürtüp, gabryň marahym diwaryna ýapyşdyryp goýýarlar. Şo forum muhtelef ýerlerde muhtelef zatlar şuň hakynda edilip durýan. Hop, indi aýtjak bolýan zadym şi, şu ýaňky zady, ýaňky dogany ehýanan biz Hanefi mezhepden gören ýerimiz bar. Keşi dogry zat däl, şerigatda ýok zat, Pygamber aleyhissalam etmäpdir, sahabaly etmäpdir. Biziň iň heme Hanefi mezhep kitabymyz bar. Te hemme zat şonda ýazygly, jynaza namazyň hemme zat şonda ýazygly. Gadam be gadam, lehze be lehze barahym, ybadatlarda barahym, oturymy, turumy hemme zady getiripdirler. Emma şeýle bir zat goýmaly diýip, şeýle bir zat etmeli diýip, biziň Hanefi mezhebiň mu'teber kitabynda hiç bir kitapda biz şu gören zadymyz däl. Belki biziň gören zadymyz şuň tersi, şu zatlar dogry däl diýip gelipdir. We biziň tahkygymyza görä, şu zat Hanefi mezhepde najaiz zat. dogry däl zat we biz şu dogry däl zat aýdamyzda şony tagsyryň şägirtleri mantagyda ýaýragly özlerini kabul etmeýän adama derejkem äňge wehhabi urýarlar, şolam şolam gowga turman durýarlar bula wehhabi bolupdyr diýip. Ine Reddul Muhtar diýýär, Hanefi mezhebiň mu'teber barahim bir öz kitaplarynyň biri. Reddul Muhtarda ýaňky Babu Salatul Jenaizda türkmenleň şi gabryň içindäki goýýan dogasyna ýa ýaňky kefeniň maraha arasyny salypda gursagyň üstünde goýýan dogalara gabra barahim şony tikipde barahim goýýan dogalaryny ona ahidnama diýipdir. Ahidnama. Ýagny bir farsy ady şo diýipdir. Ýogsa diýipdir, Risalatul Ahd diýip şoňa at beripdirler. Şeýle bir zady nagadar ýerde goýulýar diýipdir. Allama Şami rahmetullahi aleyh hem Şimigemde kitap Allama Şami rahmetullahi aleyh kitaby, Hanefi mezhebiň kitaby, Türkmen sährada ýazylan kitap dä, Buharada ýazylan kitap dä, Afganistanda ýazylan kitap dä, Pakistanda ýazylan kitap dä, Şu Suriýe, Şam bar ahym şu günki şo jeň bolagly, şo tada tagryban 200 ýyldan mundan owal geçen bir alymy Rabbani Hanefi mezhebiň ýazan kitaby. We biz tanýan adamymyz däl, ýagny biziň tohum tijimiz däl. Şony aýtjak bolýan tanýan adamymyz däl. Biziň bar ahym köpürde götümiz çakşanak. Emma Hanefi mezhep bolanlygy derekli we Hanefi mezhebiň mebnasy ýazylanlygy derekli biz bar ahym tamamy Darül Iftahaýy Ehli Sünnet we Jemaat Hanefi mezhepde Fetwalar eger ýazylsa, ýüzden 90 sekizsi şundan ýazylýar we şuňa görä fetwa berilýär. Ştada Allama Şami rahmetullahi aleý. Şuny aýtjak bolýan-da, ejnebilerden il girdi diýer-ä, inälekem Darul Iftan kitaby Türkmenisähranyň ulamalarynyň ýazan kitaby däl. Aslynda Türkmenisähranyň hiç bir alymy rabbanilaryndan bar ahym Bir külli jahany yslamda Hanefi mezhebe kitap ýazypdy bar ahym, ony dersi suratynda ders berip bilen zat gynansakda biziň aramyzda ýok. Matlabun fima yuktabu ala kefenil meýit. Imam Allama Şami rahmetullahi aleyh iştada bir metlep getiripdir. Ýaňky kefene ýazylýan zadyň hakynda. Olaň aralarynda belli bolşundan bir kefene ýazylýarmyşdyk. Otam ştada şuň üstünde behs edipdi bar ahym. Gürrüň gawy açyklap, ol bir adamlar ikek şu kefene ýazmaklygy dogry bilýärlemişdik, şolaň delillerini aýdyp, soňram ahyrda sorag öňe sürüp, Hel ýejuzu, aýa şeýle bir zat etmek dogrumy? We lidalike aslun, aýa şuň bir äsli din-diýanatda barmy? Biziň o türkmen aramyzda aý näme aýby bar? Doga-da, gawy zat-da diýip-de bar goýaýarlar, ýok. Aýa şu edilip duran zadyň aňyrsynda diýanatda, Kurandan, sünnetden, mujtehidinlerden bir kowly barmy ýa ýokmy diýýär. Omştada nagadar ol adamlar iki şol dogry diýen adamlaň baraka hem delillerini öwütirip-de, yzynda näme diýýär? Wa fihi nazarun diýipdir. Şunda gürrüň bar diýipdir. Şunda şu aýdylan gürrüňde gürrüň bar diýipdir. We-de Hanefi mezhep diýip, Her bir ady Hanefi mezhep bir zat ýazanda oňa Hanefi mezhep diýip aýdylmaýar. Belki Hanefi mezhep diýip muhakkyk Hanefi mezhebiň ulamalary bir zady Hanefi mezhepden şuňa fetwa bermeli diýip çykarsa, şoňa Hanefi mezhep diýilýär. Her bir Hanefi mezhep ady bir zat ýazan bilen oňa Hanefi mezhep diýip aýdylmaýar musulman dogan. Wa fihi nazarun şunda gürrüň bar diýipdir. Wa kad afta ibn Salah Şda Ibn Salah diýen bir alym bar, alymy Rabbani. Şo Malahym özi aýtýar, şondan fetwa getiripdir ki, bi ennehu la yejuzu en yektuba alel kefeni Yasin vel Kehf we nahwihima. Kefene, ölüň kefenine oňa sen Malahym Yasin ýazmaklyk, Sure Kehf ýazmaklyk we şoňa meňzeş zatlar ýazmaklyk dogry däl. O näme dogry däl? Hawfan min sadidil meýit. We sen muny ýazsaň, nälekem öli o tada portyp ýaty. Inälekem oň garny çaşjak, jesedi çaşjak, aňkyjak, porsyjak we sen Kurany şo bir porsy ýerde goýmaklyk, porsy zadyň üstünde goýmaklyk we şo bir bulaşdyrjak zadyň üstünde ýazmaklyk munyň aslynda dogry däl diýipdir. Soramda ýene-de ol adamlar ikibara hem şu hakynda bir gyýas ýüzünden fetwa beripdirler. Şo edilen gyýasyň batyllygyny aýdyp, onam şa diýýär, Fel esmaul muazzeme, ol bir atlar ki şony sylamaly. Sen Allah Tagalaň bir adyny Ýazgyly bir diwarda göreňde, bir kagyzda göreňde, ýa ýene bir zatda göreňde, sen şony baryp sylamaklyk biziň boýnumyza gerek. Aýagaşakdan şony aýyrşymyz ýalak, Fel esmaul muazzeme bakyýetun ala haliha, onda şol sylagly atlary sylamaklyk gerek. Fela yejuzu ta'riduha linnejase. Allah Tagalanyň adyny, kelamyny, dualary, zatlary bulary nejasat bilen gatyşdyrmaklygy bar ahim, bu taýda biz beýle bir zady kast etmelidir. Wal kawlu bi ennehu yutlabu fi'luhu merdudun. Haý bir edilmeli iş daşy, näme aýyp bar diýip barhan şeýle aýtmaklyk, bu bir küllen bir batyl zat. O näme diýip? Lianne misli zalika la yuhtaccu bihi. Aý etseň edamaly gawy zat diýip aýtmaklyk, munyň diýä bir diýä delil däbi diýipdir. O nädire? Şon öňçäginde Allama Haskefi rahmetullahi aleý. Şu işiň aňyrsy nirden başlapdyr? Şu edilýän işiň aňyrsy nirden başlapdyr? Onda şuny delil getirýär, ki diýipdir ştada ki nagadarlar bar akim awsa ba'duhum en yuktebe fi jebedi we sadri bismillahirrahmanirrahim fe fuile. Bäzen adamlar bolupdyr, aga biz ölemizde biziň maňlaýymyza bismillahirrahmanirrahim diýip ýazyň. We şoňa meňzeş bar akim sorap ony ukuda görlüpdir. Ukuda görlenden soňra seň ýagdaýyň näme boldy? Onda şeýle-şeýle, aňyrdan bar ahim Munkar Nekir soramana gelende, meň maňlaýymdaky ýazgyly zady görüpdi bar ahim, maňa diýdi, Eminte min azabillahi taala. Sen Allanyň azabyndan emin bolduň diýip maňa aýdyp diýýär, men soragsyz diýip çykyp gitdi diýýär. Allama Şami rahmetullahi aleý ştada wede Bir ukyň üstünden höküm sabyt bolmaýar. Höküm sabyt bolsa Kuran gerek, hadis gerek. Muňa ejma gerek, muňa kyýas gerek. Kyýas soňunda özüne bir çarçuwy bar. Ukudan bir zady kyýas edip ýa bir zat istinbat edip, oňa wa fetwa bermek dogry däl. Lianne misle zalike la yuhtaccu bihi. Bular delil tutup bolýan zat däl bular. Illa iza sahha anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem talaba zalik. Ha pygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve sellem eden bolsa, Dessur beren bolsa, edilip duha keplemedik bolsa, bu bir aýry gürrüň. We leýse kezalike. Bu tada beýle bir zat ýok diýýär. Ştada bir ulakan bir esl aýtýar Hanefi mezhepde. Wagty ki edilýän işiň pygamberden delili ýok, çünki etmeklige delil ýok, biz muny etmeli däl diýýär. Biziň türkmenlerimiz näme diýýär? Ýok, etme diýmäpdir kim diýýär, onda edeniň aýby ýok diýýär. Dogry, Hanefi mezhebiň usulyna bir ters zat. Enşalla men bu gürrüňi Indiki bölek gürrüňdäki şu ýaňky sofraň başynda doga etip galdyrmalymy, elin galdyrmalymy ýa çaýyň başynda elin galdyryp doga etmelimi? We şuňa meňzeş zatlar ki biziň türkmen sähramyzda bar, men şoň hakynda inşallah taala gürrüň berjek. Şu türkmen sährada ulakan deliller näme? Pygamber etme diýmäpdir kim diýýär-de. Allama Şami näme diýýär? Iza iza sahha anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem talaba zalik. Pygamberden delil barmy? Pygamberden delil ýok. We leýse kezalike. Beýle däl dämi? Pygamberden delil bolmasa biz muny etmeli däl diýip goýupdyr. Toran kefin öe oturypdyr. Wa kaddamna qabl babil mi'an al-fath annahu tukrahu kitabatul Kur'an we asma'illahi ta'ala ala ad-darahim wal maharib wal juldran we ma yufrasu. Onda diýär, Kur'any ýazmaklyk, Allah Taalanyň atlaryny ýazmaklyk, asma'i muazzama sylagly atlary ýazmaklyk, näme ýazmaklyk? Pula ýazmaklyk, mihraby ýazmaklyk, diwara ýazmaklyk we şo bir aýaga şaga ýazylýan zatlar bar ahim ýazmaklyk we ma zaka illa li ihtirami we haşyeti watihi diýipdir. Şol näme diýip ýazmaly däl diýýär. Ömürlerdäki muňa bi ehtiramy boljak, bir depelenjek, şoňa meňzeş ehanat boljak. We nahwi mimma fihi ehanatun. We şu biziň şu aýtýan zadymyz iki bar sen şo kürek doga diýip ýa kükrek doga diýip sen şu formusyny barakyň kefene ýazjak bolýarsyň diýýär. Munda diýýär ehanat bar diýýär. Fel men'u huna bil awla diýýär. Pes ştada baryp ony sen kefene ýazyp o o-da ölüň porsyp batan bir jeset porsa adam zadyň jesedi porsy diýýär. Itiňkiden-de beter porsy ýer diýýär. Sen gelip Kurany, hadisi, Allah Taala mübarek atlaryny şu forum gelip de bir nejasata garşy men arz etmeklik fel men huna bil awla ma lam yethbut anil mujtahid diýipdir. Wagty ki mujtahidden bir delil ýok şeýtmeklige bu tada ony ol barahim sadaja mekruhlykdan da göň galdyrypdyr ýani. Mekruhlykdan da göň galdyrypdyr, mundan da güýçlüräk şu form barahim muny etmeklik dogry däl diýipdir. Ha şaý diýipdir fetaammel fetaammel diýe. Bazy muhaşşi ýazan kitapda bar, bir haşiýe kitapda ke Fawaidi Şerji diýe, şonda diýlipdir diýe ke ol eger diýe bidune medat zat ýene maňlaýyna ýazylsa, bir zadyna ýazylsa diýipde Allama Şami rahmetullahi aleyh wallaha alem diýip goýupdyr. Ke ýagny şeýle bir etmeklik dogrumy ýa dogry dälmi? Hä muň üstüne barahym bir Bir emza eden ýalak bar hem Allama Şami rahmetullahi söz aýdypdyr. Onda-da doktor Ferfur ýaňky şol Şamyň marahy muhakkyk ulamalary, Hanefi mezhebiň ulamalary şuny tahkyk edipdir. Allama Şami rahmetullahi aleyhiň şu adres bilen kitabynda şu-da ýok diýýär. Ýagny şu-da bir ynam edip barahym amal edip boljak däl musulman doganlar. Otam şu taýdan sözüň gysgasy biziň Hanefi mezhebiň kitabynda gelen zatlar şu ki Allah Taalanyň mübarek atlaryny we şo Kurany we şoňa mensady ne kefene ýazmak dogry, ne mehraba ýazmak dogry, ne diwara ýazmak dogry. We şularyň hemmesinde ellet näme? Elletçi keşlerde ehanat bar diýip. Sen bu gün diwara baryp bakym ýapşyryp goýarsyň, ýa diwara baryp tapdyp garga alsaň tykyp goýarsyň. Ola inälekin 2 günden, 3 günden inälekin Görnen ýerler bar. Ölini gömüp gaýdypdyrlar, ýagyn gaty ýagypdyr, şo dursun ofurlygly etek. Nirä ofurylýar? Gabryň üstüne, ýatan meýitiň üstüne ofurylýar. We şo turatynda nahaýatdan şo tada bar ahym, sen aslynda ofurylmasyn na şo tasy. Sen şo tada bar ahym jesediň portyp ýatan ýerinde, o-da kefen bilen gatyşygly. We şo suratynda bar ahym, diwarda bar ahym entejik bar ah çyglap bolsa etek gaçyp, kefeniň üstüne meýitiňden portyp ýatan zadyň gaçmaklygynyň özi bir gaty bir ýagyny bir zat musulman doganlarym. We şo taýdan şu biziň etýän işimiz. Äslem bir dogry däl. Onda sadece bir sorag da düşünjek adama. Şu wagt deşik girme bolanda sen ýanynda bar hem Kur'an bolsa, ganyň ýanynda doga bolsa, bir zat bolsa, şony çykarmalymy ýa çykarmalymy däl diýip, sen entejik bolsa soraýarsyň däl musulman dogan. Eý şu suratynda bula sen deşik girjek bolanda bar hem şu zatlara habardar bolmaly ki ýanynda bolmasyn. Hä, dogaň ýanyňda bolsa bokurdagyňa dakylýan dogaň şoň daşynda üç aýlam parça bar ahym, Aýlapda bar ahym, şoňa bena bir zaruret musulman doganlarym ejaza beripdir. Pes wagtyka şo bir zada şeýle habardar bolunýan bolsa, gelip bi Hudaý bilen pygamberiň adyny, aýaty Kurany kefeniň üstünde bar ahym goýupda bar ahym, nejasatyň üstünde goýmaklykla, içi bir günden soňra, iki günden soňra küle nejasat bolup aýlanýar. We şo suratynda gabryň gapdalynda ony tikipde bar ahym, şo suratynda yzýandan bar ahym porsyp aňkyp duran ýerde durmaklygy şular bir gaty bir ahanat musulman dogan. Onuň şu taýdan Biziň Henefi mezhepden musulman doganlarymyz delilimiz şi, ki şeýle bir zat eken mantygy Türkmenistanda edilýär, şi Henefi mezhebe görä däl. We siz ustady muhterem Al-Haj Abdurrahman Ahun Tegin Ahun tagsyr taala, sizi ki özüňizi we siz öz şägirtleriňiz we saňa tabyg ulamalar siz özüňiz çyn Henefi bilýärsiňiz, biz änekem delilimiz şi, eger wagan şeýle bir zat bar bolsa ýazmaklyga, we şu form goýmaklyga, we şuňa ejaza bar bolsa, bize kökeniň şu zat Henefi mezhepden Ta inşallah taala biz hem aýtýan kefimiz näme diýeli? Öwürip yzymyza alaýly musulman dogan. Nagadarlarda diýýär-de, men awalky gürrüňlerde aýtdym ki muny. Öwürläsim kän gelenok, aýdaýyn ýöne. Şu forum zol-zol bir-birini CD urup aýlanyşyp kesip ýarsyň. Oturşaňda bolmaýar. Baba, oturşmana gelenok şular. Men her jelesede aýdyp ýadadym şuny. Ustad muhterem, sen iki Hanefi mezhepden deliliň ma imanyňda, etigadyňda, furuatyňda. Teç forum ahunçylykda şeýle bir ýok ýok ajy kepleri aýdyp milletiň göwnüne degmeklige näme delil bar? Sen näme iş etýärsiň? Siz eger bagan deliliňiz bar näme? Siz näme oturyşmadan gorkýarsyň musulman dogan? Gel oturyşyň, açylyşyň, ta ki millet näme bolsun? Haka taby bolsun musulman dogan. Onuň üçin ulakan bir sorag bar. Käwagtlarda menden soraýarlar, Hafyz sen şu bedgat bedgat diýip ýaň, nägadar bedgat bar Türkmenistanda? Men 60-dan eýräk bedgat bar Türkmenistanda diýip. 60-dan eýräk zat bar biziň mantygy Türkmenistanymyzda. Ki şolar bar ahim hemme Hanefi mezhebe ters. Şolar edilip ýa, ämin diýilip ýa, kabul bolsun diýilýär, doga edilýär, ondan soga pantama, oňa million million harç edilýär. Bir-de, iki-de, üç-de, aý siz Wehdedi gaçdyryp, Wehdet döwmeseňem gowy, Wehdet gowy zat, bir el galdyraňda näme boljak, ýene bir aýdaňda näme boljak, men baba, şu bir däne, iki däne bilen tökenýän bolsa, bizem şoňa razy boljak. Emma bir-de, iki-de, üç-de, dört-de, on-de, ýigrim-de, otuz-de, kyrk-de, elli-de, altmyş-de, altmyşdan eýräk zatlar bar, biziň mantygy türkmen sähramyzda Henefi mezhebiň dogruja gelen kitabyndaky zatlara ters. Awwal başdan iman etigatdan başlaýar, ta ki gidiber nagadar aňyrda bar ahim bedgatlar zatlar ýeke bar ahim ony sogap diýip edilip gidip. Om ulakan sorag daşda Şu ulakan tagsyrlary ki mantagada bar. Men görmäpdirler mukamyny. Baba görmedikde ulakan tagsyrlaryň içinde görelde bar ki. Emma awwala muny aýtmadyk da ýok biziň mantagy türkmen saramyzda da haky aýdyp we häbi at alan ulamalar bar. Şu hak aýdanlygy derekli, Henefi mezhebe görä bolanlygy derekli, şolara wehhabi diýýärler. Ýogsam wehhabiýet bir teleke zat ki. Wehhabiýetiň aleýhine Allah Taala töwbe kylyp men kitap ýazdym. Wehhabi diýip duran adamlaryňyz biz surta jahany biz baraka munazara çagyrdyk. Sen wehhabi diýen adamlaryň biz äslen kabul edemzak. Emma bular näporym bular gynansak-da özlerini her kim ters dursa baraka hem şoňa wehhabi diýip aýtýarlar. Onsoň ýaňky soraga öwrüläýin men şu ulakan nagada tagsyrly bar şu arda gezip ýa görmedim ka görüller ba ki aýdanlar da ba emma nagadar ýerlerde bar hem sesini çykaryp bilenaklar. O näme diýip eger aýdasaň şeýle bir sen topa baglaýarlar. Şeýle bir sen topa baglaýarlar. Ässen sen bular da az jemaat da däl gözüňe dönende. Kän jemaat bular. Ýolma salýan sen şu 31 zat ahun ba. Hemme şulaň toparlaryndan jawan oglanlar zatlar da bar, şunuň agzyň gödäp diýýär. Şolar näme diýse şo, gözüni hem köp şonuň yzyndan barýarlar. Oňam şeýle bir sen topa baglaýarlar özüňi, aýalyňy, hanabadaňy, oglan-uşagyňy, dost-ýaryňy şeýle bir ýekeleýärler, şeýle bir ýekeleýärler, jüret edenak entek-pentek adam şuny aýtmaklyga. Janyňdan geçip, abraýyňdan geçip, mugyýetden geçip zat aýdamasaň, bu zatlary her kim aýdyp bilenak. Näme aýtýarlar eşidesiňiz gelýärmi? Ahun aga şol ussady muhteremiň özüniň mukabylynda adamlara aýtýan gürrüň bar. Şoň şo bir bölegi bir goýup ber gözde tagsyr özüň kabul etmeýän adamlaryň hakynda jama näpal märef ýetýär. Olar muzdur. Ejnebileriň bir hammallary pul üçin dinini satdylar, pul üçin özüni satdylar, pul üçin mezhebini satdylar. Şeýdip gelipsiň diniňizi elden aljak bolup ýörler. Eşitdiňiz dämi aýtýan gürrüňlerini? Nauzubilla özüne ters bolanlary muzdur diýmeklik olakan gürrüňdir musulman dogan. Ýagny dogruça döwletiň adamsy dinini pula satan diýmeklik, mezhebini pula satan diýmeklik, özüni pula satan diýmeklik, ejnebileriň hammaly diýmeklik. Bula az adam-da däl, kän adam bula. Şeýle bir saňa dopul-dopula salyp bar ahym, äslem bir daraň-direňe salyp, sen şo taýdan göçüp gaýtmasaň başga çäräň ýok. Onsoň şo taýdan bar ahym, şulaň şu kep gürrüňinden gorkup, entek-pentek adam bar şu zatlary aýdyp bilenok. Indi ýaňy arada-da gürrüň aýtdym ki, hop, bulaň delilleri nirden-ka? Deliller ýaňky gürrüň özi, Allama Haskefi rahmetullahi aleý kitap ýazypdyr. Allama Şami rahmetullahi aleý şoňa şerh beripdir Reddul Muhtar diýip. Ed-Durrul Muhtar Allama Haskefiňki. Reddul Muhtar Allama Şami rahmetullahi aleýhiňki. El-Muhtar diýdigi bir heýran adama diýýär. Reddul Muhtar ýagny heýran adam diýip Hanefi mezhepde muhtelif fetwalar bar. Haýsy dogry ka diýip duran adamy, şo heýran adamy inälekem şuňa Hanefi mezhepde fetwa bar diýip Allama Şami rahmetullahi aleýh fetwa beren kitabynda diýilýär. Reddul Muhtar diýilýär. Om Ed-Durrul Muhtarda We şoňa meňzeş biziň Hanefi mezhep diýip ýazylan kitaplaryň nagadarlarynda bir syz zatlar gelipdir ki şol muhakkak kowul däl, oňa fetwa ýok, o dogry kep däl, o gawşak kep, o hem bu gözüňe döneýin-le, şu kükrek dogadyr şoňa meňzeş zatlary, ýaňky başda-da okyp berdim-a, bu kükrek doga delil nirde inälekem, bu eslinde walahi maňlaýa owal ýazylýanmyşdy. O soňram ýuwaş-ýuwaş kagyza geçipdir, kagyzdan-da kefeniň üstüne geçipdir, gabryň daş-töweregine geçipdir, muny ýuwaş-ýuwaş şeýle köpeldip gidipdirler. Deliller bar ahym şoňa meňzeş ýerlerden. Hop, delil şo taýdan bolýan bolsa, bula etegindäki şerhi okymapdyrlar, bir etegindäki şerhi okaýanlakmy musulman dogan. Bula näme diýil bilýäňmi? Türkmen sähraň adyna Türkmen sähra şerif dakygyl bula. Oňa Zahidano, Beluçistano, Horasano, hulasa Pakistano, hulasa şu daş töwerekdäkiler bulaň da hemmesini Wehhabi, Gabi, Hafi, Jeli dakygyly. Türkmen sähra, Türkmen sähra şerif bolup töwerege çykan akla, çykaran akla, çykyp gelip de okyp gelen adamyza Wehhabi diýerler. Häki ýazylan marahym bir zeýif-zeýif kitaplar bar. Olardan bula habarly, ulamaýy muhakkyk sorap ony şerh beripdir, açyklapdyr, dogrusyna dogry diýipdirler, gawşagyna gawşak diýipdirler, egrisine egri diýipdirler, olardan bihabar, awalda muňa fetwa berip gezipýärler, iliň ahyny aýdyp gezipýärler, indi şo keplerini yzyna baryp öwrüp alyp bilmäni, näme etmeli, çäre ýok, etmeli şi, ki tamam özünden gaýdylar bar ahym, wehhabi diýmän durýarlar. Hakykaty waka şy musulman dogan. Bular bir seri zatlara fetwa beripdirler, düşünişmäpdirler, kepden gorkupdyrlar, abraýyndan gorkupdyrlar, mugyýyndan gorkupdyrlar, öz barahym bärdäki kitaplary iki okypdyrlar, aňyrdaky şeruhatyny okymapdyrlar we şo taýdan barahym şolara görä fetwa beripdirler. Soram töwerekden barahym çüňňüräk okyp gelen ýaş oglanlar, ahunlar bolupdyr, gelipdir bular bilen tüýjürik bilen gürrüň edipdir, men şolaryň ýanyna baryp tüýjürik bilen gürrüň etdim owal. Elhaj tagsyr Abdyrahman ahun Tegin ahun tagsyr Tanaň ýanyna men baryp gürrüň etdim. Akmaýda ahun Tanaň ýanyna baryp men baryp gürrüň etdim. Kaşan ahun ýanyna baryp ýanyna men gürrüň etdim. Şoňa men şu Ahmet ahun Guranpur diýen adamdan ýanyna men gürrüň etdim. Öyle bilen biz hususy gürrüň etdik ki, ýanyna baraňda saňa jogap berip bilenak. Yzyndan bana gölgöle tur diýýärler, tote tur diýýärler, nagadyr gürrüň tur diýýärler. Görseň fezaýy mejazyda-da bar hem Kuran pur ýalak adamlar nauzubille Amanallahun agydasy dogry däl falan dogry däl diýip barahym şu forum öler barahym gowga turuzýarlar. Bizde näme diýeli çäremiz ýok. Inälekem şu forum gürrüň berme bolýas. Ussady muhterem El Haj Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana sen Ahmet ahun Gurbanpur bolsun haýsy biriňiz bolsun musulman doganlarym gel kyýamatymyzy ýakmaýly. Biz ertir kyýamatyň Hudaýa jogap bermeli. Biz-de bir gün ölmeli bolarys. Bizi-de bir gün gabra salmaly bolarlar. Şu yzyňa düşüp ýören adamlardan bize ýarym real peýda ýok. Şo taýda Hudaý Tagalaň ýanynda kabul bolmasak. Musulman doganlarym, gel oturyşaýlyň, açylyşaýlyň şu gürrüňleri. Wallahi billahi tallahi biz şu aýdyp barýan zadymyz haýsy bir meselede Henefi mezhepde ýokmy? Baba biz biz öwrüljek yzymyza. Biz toba etjek. Biz nämäň yzynda? Baba biz gözümiz bilen görüp dursa, siz Şu zatlaryň hakynda ýalňyş kesýärsiňiz. Aýdaňda dahy kabul edeňizak. Biz çärämiz ýok şuny aýdyp milleti gyzabat etdirmek bolýar. Siz nädip munazaradan gorkýarsyňyz? Siz nädip oturyşmadan gorkýarsyňyz? Palan tagsyr aýtdy, ol aýtdy, bul aýtdy. Tagsyrlaryň sylag hormaty jaýynda, biz tagsyrlap ihanet eden däl. Emma tagsyrlaryň sylag hormaty Hudaý bilen pygambardan, şerigatdan maňa göňde däl. Wagty men öz adabremden geçip dun din diýanat diýip, haýsy bir tagsyryň biri gelip Henefi mezhebe ters fetwa berip, bize-de barahym muzzury falany falan falan diýip durmaklygy we bize şuň hakynda barahym äý ol okara tagsyryň biri bir zat diýip durmaklygymyz, baba mundan öleniň gawy. Bu eger şu barym ýaşama bolsa bu ýeriň üstünde ýeriň aşagy gawy musulman dogan. Onsoň şu taýdan ussady muhterem men öwürläp, senden we seniň şägirtleriňden wer kimi ki seniň bilen ugurdaş bolsa, biz haýyşymyz şu, men ussatlarymyz bilen gürrüň etdim. Biziň ussatlarymyz bizde bir topar bolup geljek, bir mekany aramda, iki däne dürbin goýsulda, Henefi mezhebiň meblagyny oturşaýly, açylşaýly. Eger bir netijä ýetsek-ä beter gawy, netijä ýetmesek-de ussady muhterem millet Düşünýär, aňlaýar, fähm etýär, kimiň kefi dogry, kimiň maňa alyp barýan tertibi dogry eken, Henefi mezhebinde delil barlygy ýa ýokmy. Allah teberek we teala towfyk bersin. Inşallah indiki jelese şu sufraň başyna el galdyryp doga etýändir türkmen sährada. Ha çadyra girende doga etýärler. Çykjakda bolsa doga etmeli. Şoňa meňzeş bar ahim, sufraň başynda Kuran okymaly. Namazdan soňra Kuran okymaly. Şu bir tertip baglapdyrlar. Henefi mezhepde şu zatlar ýok. Ýoklugyny hemme kişi bilýär kimiň. Kitapda ýok gürrüň bi. Bular çünki delili ýok, awal bir zatlar edipdirler. Be her näme şu orta gelipdir. Indi şuny näme etmeli? Şuň garaz Henefi mezhepde muňa deliller ýok. O hadise ýapyşýarlar. O hadise ýapyşýarlar. Şafii ýapyşýarlar. Oňa ýapyşýarlar. Siziň şu alyp barýan ýoluňyz dogry Wahhabiliň ýoly. Sen eger Henefiliň bolsa gel Henefi mezhepden gel. Sen bu gün hadisi gelip barahym özüň barahym tefsir etmekden, teşrih etmekden awam musulmanlar bilenak. Inelekum ezibu ta'amakum bi qiraatil Kur'an falan falan diýip hadis getirýär. Onda taam ýeňňe şon barahym suratynda ha Kur'an okamaklyk bilen on barahym hazm etdiriň diýip aýtýan gürrüň aýdypdyrlar. O sen şu hadisi sen düşünipdirsiňmi ýa Henefi mezhebiň ulamalary düşünipdirlermi? Şo taý sen Kuran okymaly diýen etmiş biri Kuran okyp galarlar gulak asanda, olam da medelerindäki zat hazm bolýarmyka ýa özüň okyp sen öz mädäň baraka hazm bolmalymyka? Şu zatlary kim düşünmeli? Kim düşündirmeli musulman dogan? Henefi mezhebiň ulamalaryna görä biz bolsak, hemmeden bir çukura tüýkürsek, inşallah şonuň bereketine gümrah bolmarys, bidgata mubtala bolmarys, şirke mubtala bolmarys, kufra mubtala bolmarys. Ha, adamlary din, diýanat diýip barak günäkärçilige biz mubtala etmeris. Allah teberek we teala towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.